Gunwatar Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine häkimetler hususy dermanhana ýerlerinden derman ferişdelerini arzan satmagy talap edýärler. Bu aralykda döwlet dermanhanalaryna dermanlaryň bahasy ýokary bolmagyna galýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berdi. Türkmenbaşda häkimet wekilleri hususy dermanhanalardan dermanlary 10 götürümden 20 götürmeçini arzan satmagy talap edýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy dermanhana ýerleriniň sözlerini getirýär. Dermanhana biznesi bilen meşgullanýan telekeçiler özlerine döwlet tarapyndan valyuta konvertasiýa kömeginiň berilmeýändigini aýdýarlar. Ýöne muňa garamazdan täze prezidentiň awraýyny galdyrmak üçin dermanlaryň arzan sattyrylýanyny aýdýarlar. Dermanhana biznesi bilen meşgullanýan telekeçiler bähbid ederek bankroda tarap barýanlyklaryny aýdýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy belleýär. Tebigat çeşmesi şağadam dermanhana sagdyn älim ýaly ondan gowrak dermanhana ýapylmagyň öňü sürýäsini diýip telekeçiler aýdýarlar. Hususiýetçiler öýleri üçin döwlet tarapyndan ýeňillikli konvertasiýa mümkinçiliginiň döredilmeýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň 2016-njy ýyldan soň erkin valyuta çalşygy çäklendirildi. Munyň ýa-ni geçen ýyllaryň dowamyna valyuta sowdasyna girdilen çäklendirmeler has ýitileşdi we berkidildi. Türkmenistanyň derman senagaty daşary ýurtlara garaşly bolup derman ferişdeler esasan daşary ýurtlardan satyn alınýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow özüniň ýokary döwlet wezifesine girişmeginiň öňü sürýäsini telekeçilere goldaw wada berdi. Ýöne dermanhana biznesi bilen meşgullanýan telekeçiler özlerini valyutanyň döwlet narhyndan konvertasiýa mümkinçiligi hödürlenmän goldawdan mahrum edilýänliklerini aýdýarlar. Türkmenistanyň Merkezi Banky 2015-nji ýylyň ýanwaryndan bäri dollaryň resmi alış-çalış bahasyny 3,5 manatlygyna saklaýar. Ýöne gara bazarda valyutanyň narhy resmi bahadan 5 есе töweregi ýokary bolmagyna galýar. Daşary ýurtlardan harit getirýän telekeçiler daşary ýurt valyutasyny sowda etmeli bolýarlar. Şol bir wagtda valyuta çäklendirmeler bilen bir hatarda iratyň satyn alyş ukybynyň pese gaçmagy bilen derman ferişdeleriniň geçmedigi hem telekeçiler üçin ikinji urgu bolýar. Muňa garamazdan Türkmen hökümet her ýyl zähmet haklarynyň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň 10 götürüm ýokarlandyrylmagyny üstünlük hökmüne öňe sürýär. Ýöne ýokarlanýan aýlyklara aýakdaş kymmatlaýan haritler ne döwlet metbuatyna, ne de hökümet resmiýetleriniň çykyşlaryna öz beýanyny tapýar. Her ýyl götürilýän 10 götürüm aýlyk bilen bedew wady bilen götürilýän ýuruk bahalaryň ýyzynyň ýetmek asla mümkin näl diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýerli ykdysaççylar Türkmenbaşda ýaşamak üçin bir maşgala zerur bolan puluň hasabyny çykaryp durmuşyň kymmatlanyny aýdýarlar. Türkmenbaş şäherine ýaşamak üçin bir maşgala azyndan 23 000 manat girdeji gerek. Şol girdeji bolmasa maşgala sebedine ýetmeýär diýip ýerli ykdysaççy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Hünärmen öz kardeşler bilen ýurdun ähli welaýatlaryny her bir maşgala üçin zerur bolan minimum girdejiniň hasabyny çykaranlyklaryny aýdýar. Ykdysaççy dostlarymyz bilen her welaýatyň bazaryny öwrenip ýörýütik, keçi olma barlygy geçirdik. Maşgala üçin minimum gerek bolan derman, çörek, ýol, benzin ýaly çykdyjylaryň hemde maşgala çäreleri üçin eýneşik kommunal tölegler, diňji almak, saglygyny dikeltmek we çağalaryň mektebi üçin zerur bolan çykdyjylaryň hasabyny çykardyk diýip ýerli ykdysaççy gurrun berdi. Gunwatar Türkmenbaş şäheri Türkmenistanyň diňji alys şäheri bolup, ol Hazar deňiziniň günnägor kenaryna ýerleşýär.